Essalamu Aleýkum eziz watandaşlar, eziz ildeşler. Hemmäňize salam. Gowumsyňyz? Sag-amanjyk otyrmysyňyz Türkmenistandakylar, ýurt daşyndakylar hemmäňize. Ine bilişimiz ýaly bu gün e, Malades e, Amerikada gurulan mitingler bu gün bir, birem İstanbulda guran mitingimiz ine agzybirlik bilen Türkmen halk hereketi bilen gidip miting etdik watandaşlar. Ýene täze-täze gahrymanlarymyz öňe çykyp otyr, Hudaýa şükür. Özlerini mertlerçe ýüreginde aýtjak zatlaryny çykyp aýdyp, eşidip, sizem hemmäňizem şular ýaly zatlary edip bilmege wazmožnostyňyzam bar, hakyňyzam bar, borçlam öz gezeginde. Şonuň üçin geliň eziz watandaşlar, hemmäňiz, hemmämiz bileje bu diktaturany ýykarys. Bu diktaturany ýykan soňra nesip bolsa bize bir bagtly bir durmuş geler. O çagalarymyza gowşarys nesip bolsa. Kimiň ýan ýoldaşy, kimiň çagalary, her kim şu taýda özüniň ýakynlaryndan şu mahrum bolup durýan ýaly. O öz eziz watanymyza girip bilmän durus. Onam habaryňyz bar hemmäňiziň. Bu arada şu ýene bir zat aýdyp geçesim gelýär menden soraýarlar aýdýarlar da sen ýüzüňi aç zat et diýip-de. Men ýüzümi açjak däl. Men ýüzümi açsam siz meni tanarsyňyz. Nesip bolsa Türkmenistana baryp o taýda-da belaň nirden gelenini hiç haýsyň hem bilmersiň. Pikir edip oturmaň beýdip durarys diýip. Görýäňiz dämi? Türkmenler bar. Türkmenler dakansam durar. Hiç haýsam yza gaýtmaz. Boldy men çykdym diýip çykanlar. Çykmanlara bolsa hemmäňizi çagyrýaryn. Ata Watan Türkmenistan hemmämizde bir sany. Başga bir sany Türkmenistan ýokdur. Bu Türkmenistany elden bermeris, bermäliň hiç haçanam. 28 ýyllap şular ýaly zulumy çekdik, indi ýeter. Özüňiz prekrasny bilýäňiz. Ha bärde ine şu mitingiň peýdasy ýok diýen adamlara bir otwet berjek men. Şu taýda peýdasy ýok, mitingiň peýdasy ýok diýen adamlar bilen gürleşmek üçin asnawnoý hem şu gün. Men şu siziň bilen gepleşigimizi geçirjek bolýan-da. Hemmäňiz gowja diňläň meni. Bu bu zatlar häzir na, na samom dele miting üçin däl-de, bir-birimizi tanamak üçin. Bir-birimizi bilmek üçin. Dalşe näli hereket etmeli, nädip bu zatlary diktaturany ýykmaly diýen soragyň jogaplarydyr bu. Geliň adamlar, bir-birimizi tanalyň. Tanyşalyň. Näli şu merdana mert Türkmenistanly watandaşlarymyz barlygyny göreli bileli nesip bolsa. Hemmäňiz geliň. Gurbanguly Berdimuhamedow. Seniňem hiç hili hakyň ýok beýdip dakansa pikir edip otyrsyň ölýänçä şular ýaly ýaşaýyn ondan soň näme bolsa bolsun diýip Ýöne sen ölmezden öňje bu zatlary görersiň, arkaýyn bolgun. Sen türmede ölersiň, nesip bolsa, inşallah. Hudaýdan şu zatlary dilejek men şu gün. Sen haramzada eden zatlaryň jogabyny berersiň. Sag boluň eziz watandaşlar. Ýeneki görüşýänçä.